Resulullah aleyhissalatu vesselam serdar alem näme diye. Rahmetul lil alemin näme diye. Allah'ın habibi näme diye. İnsanlara hakıl ve rahmet ve süyücülük ve mehabbet näme digini düşündüren büyük insan näme diye. Mezher-i rahmeti ilahi näme diye. Mezher-i lütfu ilahi näme diye. Mezher-i eşk-i ilahi näme diye. Allah'ın nuri, Allah'ın mehabbeti senin insan näme diye. Bir adam ovadan ilmaş geyip acabettu nefsuhu ödünü näme qadip bariyadi. Yani näme ödünü näme qadiyadi? Yani hiç kime salam vermellal. Hiç kimin salamın doğru almellal. Hiç kimi gözünün qıyığı bilen gözdemellal. Şeytip bariyaqa فَخَسَفَ Teala Huday yer zemine aytti çek şonluydu. Näme qadiye sok şon yere deydi. Tekebbürlüge diye şon yer sordu. فَهُوَ يَتَجَلْجَلُ فِيهَا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ Günni bir miqdar füyüşüp häzir de yerine çegine bar yaşo deyipdir. Häzir de bar yaşo adam deyipdir. Şun Peygamberimiz sahabalarının arasında aytıptır. Resulullah aleyhissalatu vesselam şikefe aydıptır da bir mağrur egin maşına ağlanıp yürüyüp barayan adam yer çekiptir. O ta kıyamata çeli ha bolya boluptur. Bu zamanla näme bolmaya onunla. Ey cemaatla, ey musulmanla 15 yıl 20 yıl bundan ozal 10 yıldan aňyrda hey ora qow bilýänsiňiz bir geliller wadi şäherliň içinde bir geliller wadi bir qyýdylar wadi bir erk adamlar wadi şu öz şäherlerimiziň içinde azbes egin maşyna özüne näme qadip hiyaballarda ýörüýärdi hiç kim bilen salamlaşmardy. Hiç kim bilen reftamet etmerdi. Hiç kim merkedi inlemezdi. Hiç kim bilen salamlaşmalarla doğru. Bir adam salam verdi doğru almayadı. Döwürde aýlanyýa davi 10 yıl 15 yıl geçýär, zindigi uzaklaşýar, zindigi gidýär. Emma şumahal şun kun, haman şumal jymgowun akşam şebeşemmedi. Şumahal şol adamlary wa bilýänsiňiz, görýänsiňiz, bigat bir horlukda, bigat zilletde, bigat bir betbahtçylykda, bigadir derdin içinde günni geçirip de şu yere sokulan adamdan farkı yok da şunu gedip görüşün.